Türkmenistanda hökmanyň goşun gullugynyň güýtki mövsümi dowam edýärkä ýigitleriň bir böleginiň aladasy harby gullugy çagyryş bilen bagly bolsa, 2 ýyllyk harby gullugy tamamlandyr bolsa, goşundan öýlerine gaýtmak aladasy bilen başagay bolýarlar. Etkerleri öýüne goý bermek üçin talap edilýän para şu ýyl hatym köpelipdir. Deniz flotyny 2 ýyllyk gulluk möhletini ýerine ýetiren eskerler gullukdan dekabrdan öň boşadylyp öýlerine gelmek üçin 5.000 manat para vermeli. Üstesine harby lawatlar we ayakka üçin ýene 1.200 manat harby bölümi tölek etmeli. Dip ýagdaýdan habarly Balkanly çeşme 8-nji noýabrda gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeler Balkan vilayatynyň Guriýer goşunlarynda deňiz goşunlaryndan tapawutlykda harby bölümleriň işgärleri tarapyndan sorulýan paranyň mukdarynyň azrakdygyny belliýärler. Bu aralykda azatlyň habarçylary häzir harby egineşikler üçin etkerlerden tölek almagyň düzgüne öwürlendigini, mundan öň harby geyimleriň gulluk borjuny tamamlanan etkerlere muht berilendigini aýdarlar. Çeşmeleriň sözlerine görä goşundan gaýdan etkerlere pul töläp täze harby geyimleri satyn aldyrýarlar. Gullugy tamamlanan eskerler köne harby lawatlarda öýlerine barsalar bu ýurdun awraýyny düşürýär. Şol sebäpli Gorunmak ministrligi goşun gullugyny bitiren eskerlere gymmat bahadan harby lawatlary satýarlar. Şeýle-de olar gullukdan boşap gaýdýan eskerlere eşik satyp Gorunmak pudugynyň girdejitini artdyrýarlar. Dip Balkan vilayatynyň harby bölümleriniň birindäki çeşme aýtdy. Soňky 2 ýylda goşun gullugyny tamamlanan Türkmenistanlylaryň azatlyga gurrun bermegine görä, etkerleriň geyimleri düzgüne görä ýylyň dowamında 2 ýedek çalışmaly bolsa, iş ýüzünde ýylda diňe 1 ýedek çalışyrylypdyr. Bu ýagdaý harby geyimleriň hiliniň yaramazlygy bilen birlikde etkerleriň egin eşiginiň sanynyň çykmagyna sebäp bolupdyr. Bir ýyllap geylen harby eşikler saralyp ýertilýär. Eskerler geyimlerini yamap geymäge mezur bolýar. Döwlet eskerler ekläp bilenok. Iýmit kem odalkosyndan 35 göterim kemeldildi. Dip ýene bir çeşme goşundaky ýagdaýy suratlandyrýar. Türkmenistanda harby gulluk 18 we 27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar üçin hökmany hasaplanýar. Ýylda 2 ýada güýde we bahar aýlarynda geçirilýän goşuna çagyryş mövsümi ýaşlar we olaryň enatalary üçin ören aladaly geçer. Enatalar öz çagalary üçin has amatly gulluk şertleri gözleýärler we para bermekden hem saklanmaýarlar. Harby gulluga häzirki güýtki çagyryş we gullukdan boşatmak mövsüminde harby wekilçilik Balkan vilayatynda gulluga gitmeli ýaşlardan amatly vilayat harby bölümleri saýlamak mümkinçiligi üçin paranyň bahasyny täzeledi diýip çeşme aýdýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň sözlerine görä şu günler ýerli harby bölümlerde has amatly şertlerde gulluk etmek üçin ýa-da harby gullugy 6 aýlyk wagtlaryň ýa-da süýşirmek üçin paranyň möçberi 30.000 manatdan başlanýar. Çeşmeleriň sözlerine görä para bermäge mümkinçiligi bolmadyk ýaşlaryň şol sanda maýyplaryň goşun gullugundan galmak ýa-da ony ýa-da süýşirmek üçin hatda kanunda göz öňünde tutulan mümkinçiliklerden hem köplenç peýdalanyp bilmeýärler. Ýurtda esker ýetişmeýär diýip ýarym maýyp oglunlary hem gulluk alýarlar. Ýol başçyları sany bolsa bolýar. Biz üçin hem uly problema. Ýarym näsa oglunlary getirip bize berýärler. Diýip harby çeşme aýdýar. Azatlyň habarçylary harby gulluga ýarawsyz raýatlaryň alınmagy bilen bagly ýagdaýlar barada öňe maglumat beripdi. Goşun gullugundaky agyr şertler dürli biýdüdünçülükler hem hatda eskerleriň ölümine sebäp bolýan zorluklar raýatlaryň harby gulluga isleksizligine getirýär. Problemalary açyk boýun almaýan türkmen häkimetleri goşundaky şertleri gowlandyrmak üçin çäre görmegiň ýerine goşunyň düzümini artdyrmak üçin raýatlara basyş we zor görkezmegini dowam etdirýär. Türkmenistanyň döwlet elektrik haragatnaşyk kompaniýasynyň Liwapol aýat şahamçasy Sewitin telekommunikasiýa ulgamlaryna GPON tehnologiýasyny ornaşdyrmagy dowam etdirýär. Yerli ýaşaýjylar täze tehnologiýalar bilen internet tiligining artdyrylýanlygyny ýöne petekli saýtlaryň hinidem açylmaýanyny aýdýarlar. Yerli haragatnaşyk karhanasynyň informasiýon tehnologiýalary hünärmeni optik süýümli GPON tehnologiýasynyň Sewitde bir näçe aý mundan ozal ornaşdyrylyp başlananyny aýdýar. Adamlar GPON ulgamyna biriktirilenden soň petekli saýtlar açylar öýdüp umyd edýärler. Bu ulgamda internet tezligi ýokarlansa da ýurtda petekli saýtlar heni hem petek astyna galýar.
Diýip yerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Vilayet ýaşaýjylary soňky hepdelerde bu ulgamy ornaşdyrmak üçin yerli internet providerlarynyň öňüne uly nowbatlaryň emele gelýändigini aýdýarlar. Aragatnyşyk karhanasynyň yerli şahamçylary GPON tehnologiýasyna iseg bildirýän raýatlardan öý telefonlarynyň kabelleriniň çalışylmagy barasyna haýyşnama we arda ýazmagy talap edýärler. Eýsem GPON tehnologiýasy näme we ol nähili mümkinçilikleri hödürleýär? Informasiýon tehnologiýalary hünärmeniniň sözlerine görä gysgaldylyp GPON adlandyrylýan Gigabit Passive Optical Network ulgamyna kabeller optik simli bolup bu kabeller öýlere çekilenne maglumatyn geçiriciligi tiýleşýär. Ýagny haýsydyr bir hojalygy GPON ulgamy ornaşdyrylanyny aragatnaşyk hünärmenleri öýlere çekilen aragatnaşyk kabellerini täzeläp köne kabellere direk täze optik simli aragatnaşyk kabellerini ornaşdyrýarlar. Hünärmenlere görä bu kabeller bar bolan internet ulgamlary arkaly internetiň tiýdiginiň 2,5 gigabit sekunda çenli ýokarlandyrylmagyna ýardam berýär. Beýle tiýdikde internet Türkmenistanda ýok. Sebäbi ýurduň ýeketäk internet üçinçisi bolan Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasy maksimum 6 megabit sekunda çenli internet tiýdigini hödürleýär. 2,5 gigabit sekund tiýdik 2500 megabit sekund tiýdige barabar bolýar. Şeýle bolanda Türkmen Telekom'un hödürleýän maksimum internet tiýdigi täze kabelin götürýän tiýdiginden 415 seçemez pes bolýar. Ýagny öýlere çekilýän GPON ulgamlary bilen häzirki bar bolan internetiň tiýdigini 415 ýokarlandyryp bolýar. Täze tehnologiýany birikdirmek üçin goşmaça tölew talap edilmeýär. Diňe arda ýazmak ýeterlik. Diýip GPON robotyna garaşan Türkmenawatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Yerli ýaşaýjylar täze ulgamy birikdirilende öýlerdäki routerlaryň hem çalışylmagynyň talap edilýändigini aýdýarlar. Ardanyň ýazylan gününden başlap 2 hepdäniň içinde GPON tehnologiýasyny ornaşdyrmak wada berilýär. Häzirlikçe ardalary tapşyrmakda uly bir mesele ýok. Diýip Çarjy etrawynyň ýaşaýjy aýdýar. Beýleki bir Türkmenawatda ýaşaýjy aragatnaşyk karhanasyna täze ulgamy ornaşdyrmak üçin zerur bolan wagt möhletiniň dowamlygy barada özüne anyk maglumatyň berilmändigini aýdýar. Şeýle-de onuň sözlerine görä Çarjy etrawyny arda tapşyrmak prosesi aňsat bolsa-da Türkmenawatda ýagdaý beýle däl. Näme üçindir Türkmenawatda ardalary kabul etdirmekde mesele bar. Men dawalaşyp zordan ardamy kabul etdirmegi başardym, emma maňa GPON ulgamyna haçan geçiljekdigi barada anyk maglumat bermediler. Diýip Türkmenawatda aýdýar. Türkmenistanyň öýlere we ofislere optik simli GPON ulgamlaryny ornaşdyrmak işleri soňky ýyllarda ýygyjymlaşdy. Türkmen medeniýeti eýam 2020-nji ýylyň güýdünde Aşgabat şäher telefon ulgamy karhanasy tarapyndan paýtagtyň ýaşaýjylaryna GPON tehnologiýalarynyň hödürlenip başlananyny habar berdi. 2020-nji ýylda Aşgabat şäherine GPON tehnologiýalary ornaşdyrylan köp wagtly ýaşaýyş jaýlarynyň sany 56-a ýetip 2100 çemesi hojalyk GPON tehnologiýalary bilen üpçün edildi. Galiberde şonu paýtagtyň Tasama köçetiniň uğrunaky ofisler we dukanlar hem täze ulgamy birikdirildi. 2023-nji ýylyň iýun aýyna arkada şäher açylany resmi medeniýet bu şäherde jaýlary we idara karhanalary GPON ulgamlarynyň ornaşdyrylanyny aýtdy. Aşgabat Nokot iýin neşr 2024-nji ýylyň fevralyna Aşgabat şäherine 17941 nokoda GPON tehnologiýalarynyň ornaşdyrylanyny, şeýle-de arkada şäherine bu ulgamda işleýän 20.000 telefon bergisiniň bölünip berilenini habar berdi. GPON kabelleri çekilene yerli karhanalar tarapyndan hödürlenýän IPTV kanallarının tiýdiligi hem ýokarlanýar. Türkmenistan halkara hasabatlarda internet aragatnaşynyň tiýdiligi boýunça iňizak orunlary eýleýär. Şeýle-de Türkmen häkimetleri internet ulgamyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Garaşsyz habar saýtlary we iri sosial torlar ýurduň çägine petig astyna galýar. Türkmenistanda hökümet tarapyndan resmi derejede boyun alınmayan sosial-ykdysady problemalary ilat köpçüliginiň ýagdaýyndan görse bolýar. Çağlaryň ýagdaýy ilatyň uly böleginiň garyplaşmagynyň habar berýär. Häkimetler bu agyr meseleni çözmegiň ýerine güýç görkezýär. Soňky günlerde paýtagtda we vilayet merkezlerinde köçelerde dilekçilik edýän ýa-da zibil dörüp plastik kagyd ýaly zatlary gözläp tapşyrýan çağlara polisiýa tarapyndan ünsüň artdanlygyny azatlygyň habarçylary aýdýarlar. Polisiýa işgärleri bazarlarda oturup dilekçilik edýän çağalary polisiýa bölümine akıdyp ejesine ýa-da kakasy bar bolsa kakasyna basyş görkezýär. Polisiýa maşgalalardan çağalaryny temmi bermegi talap edýär. Dip habarçymyz 8-nji noýabrda gurrun berdi.
Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan habarly çeşmeler dilekçilik edýän ýa-da işleýän çağılaryň iňňän garyp maşgalalardan bolup, olaryň hem öz iýjek çöregini şeýdip gadanýanlygyny hem-de öz maşgala agzalaryna kömek berýänligini belleýärler. Zordan gün görýän maşgalalara basyşy artdyrmak bilen çağılaryň dilekçilikden el çekdirmegini gazanyp bolmaýanlygyny, sebäbi bu başga eklenç mümkinçiligi bolmadyk tutuş maşgalalaryň aç galjagyny aňladýanlygyny çeşmeler belleýär. İşsiz hojalygyny ekläp bilmeýän ejeti ýa kakasy öz çağatyna aç otur öýde diýeni bilen mesele çözülmeýär diýip çeşmeleriň biri belledi. Türkmenistanyň dürli ýerlerinde köçelerde dilekçilik edýän plastik kagy toplayan, avtolog ýuýan ýa-da ýük taşıyan çağalar köp duş gelýär. Garna aç çağalar häzir awtobuslaryň içinde de ýolagçylardan sadaka bermeklerini soraýarlar diýip habar çyýmadaýlar. Polisiýa dilekçileriň şol sanda çağalaryň şeýle hereketleriniň öňüni almaga çalyşýar. Çeşmeler häkimetleriň garyplygyny subutnamasy bolan dilekçiligi ýurdun içerki siýasatyna kölege salýan ýagdaý hökmünde çemeleşýänligini we şonuň üçin jazalandyrjy çäreleri görýänligini aýdyp, hakykatda işsiz we köp çağalar aýatlara döwlet tarapyndan zerur ýardymyň ýokdugyny, ýöride sosial kömek programmalarynyň bolsa işlenip düzülmeýänligini belleýärler. Çağlaryň ýagdaýy hiç gowlaşmaýan ilatyň häzirki durmuş halyny görkezýär. Maşgalalara düşýän agram çağlara urgu bolýar. Hökümaly öwrenmeli wagtlaryň kämillik ýaşyna ýetmedik çağlar bazarlarda Sewda merkezlerine işläp geçirýärler ýa-da gelýän adamlardan dilegçilik etmäge mejbur bolýarlar. Diýip Türkmenistanly çeşme gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky işsizligiň derejesini görkezýän sanlary çap etmese de, ýurtda işe ýerleşip bilmeýän we hatda işleýän halatynda da gazanjyna maşgalatyny ekläp bilmeýän raýatlaryň sany gitdigi çartýar. Üstetinden garrylar, maýyplar, hosarsyz çağalar jemgyýetiň goldawy mätäç gatlygy bolup, pensiýalar we kömek pullary barha gymmatlaýan durmuşa yetmeýär. Türkmenistanda minimal aylyk gara bazaryň kursu boýunça $64, pensiýa $15 barabar. Bu ýagdaý dilekçilik edýänleriň sanynyň azalmagyna şert türetmeýär. Köp gozalyklarda maskala girdejesiniň ören uzypsy bolmagy çağalary köçäterýär. Ýaş ýetkinjek oglan gyzlaryň köçelerde, bazarlarda, dükanlaryň töwereklerini boş plastik kaplary toplap, kanarlary doldurup, götürüp, süýräp barýanlygyny Aşgabatyň köçelerini görmek bolýar. Diýip paýtagtdaky çeşme 8-nji noýabrda gurrun berdi. Madde taýdan uly mätäçlikde ýaşaýan maşgalalardan bolan çağalaryň gazanç etmek mejburlygy olaryň bilim almak mümkinçiligine hem elbetde täsir ýetirýär. Bu ýagdaý olara ruhy taýdan hem zarba bolýar. Elbetde bu oglan gyzlar öz deň duşlarynyň ýanyna kimsinýärler we özlerine göwnlük berip ogurluk etmän plastik çöplemek aýyp däl diýip edýän işine çemeleşýärler. Köp halatlarda plastik gaplary çöpleýän çağalar we ýetkinjekler synpdaşlaryna ýa-da goňuşlaryna gawat gelen halatyny aşak bakyp görmezlige salmaga tinenşýärler we okuda synpdaşlarynyň ýanyna gepremekden çekinýärler. Diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Kanun taýdan mejburi çagy zähmetini gadagan edýän ýurdun hökümeti we döwlet habar beriş serişdeleri Türkmenistany Bahtyar çağalygyň ýurdy atlandyrýarlar.